Yol borsun aýalam yol borsdur diýär. Bilýän. Şunu gördüm blastir ya boluşýar. Bile söýgülim allatda bu bilet içipdir başga olaryň ýanyna gitdi dogurmaz ki. Şu nastrem yok bir açykda nädir özüme gelir. Näme çal? Köçeden biri geçip baraya olsam bunun cevuşkasıyla yiyeceğim. Arzu edip aylam. Söýgülim ýalňyş edip ay içtim da diýdi. O pon Instagramda da atlet beren okşuwat. Ay menem diýdim kim bilen Söýgülim diýeniň bir san çağası var, eğer var özüne uydurup ýörüp. kim bilen Her bilen restorana gitsem bunu aldadan öyle düşünemem, o näil problem bolsa. ay menem git kim bilen sen kileşsen, şoň bilen sen kileşik. Men efirde diýdim. Kabul et pekane. Kabul etdim. Oğlanlar bäwli bilen cezalı bas. Здорово. Oğlum şeytana bäwli deret. Давайте. Burduş. Что выиграем? Şeyteliňe bäwli bol. Gelýär diýip kadar. Ben ne dedim ben? У меня свои правила. Ben bilen sen kileşik. Muňa sere do munýaly odun yo Allah can. Do möz do şun gaşy diýme da dözdüm ki. Yok kay Yok do ettirdim. Yo Hudaýyň beren do ol. Medisina verip dur Hudaý onu. Do hemme da dözdüm. Kumunýar do Allah can. Hemme de şunýa do nesip etsin. Men söýgülimde do ýok. Net edilýär muny? Yok özümki de uludy. Özüňki dämi? Ay bilemen özüň kim kadip ona. Ettirdim hemen onu. Do ettirdim. Näme bir ýerine gitýän bu näme o şuşlat bolýarmyň bilen? Men nereden bileýin? Sen söýgüli. Näme bolla? Efir kişelem. Ay bilemen efir men. Ola şu gowurnyan men? Да. Näme? No. Короче. Давайте. Onun sen şu söýgülüň bardyra problem bolýarmy? Söýgülim ýok, şu dostumam gürçde. Berde normalny boňa teretdiýärler tipa. Ettiresiň gelýärmi ediber. Ay dodon ettirmeli. Men üçin normal diýjek bolýam şu dodok çişirlerni. Onu hoş da diýende bir da çus Ben nereden bilemen oşşasam ok hiç kimle be. Dodon haçan şişirtdin? Noýabrda birinji tapar ettirdim. Hemen bir ay boldy. İkinji tapar Şonda men ettirdim. hiç kimle dodokda nemet görmedin mi sen kileşip dodokda? Oy netme da o. Bir haçan efir ederken. Neme mi? Vapşe söýgülüň ýokmy Twitter'ne? Oy netme da o. Yok, oui. Men birden gyzar gowurýan zat diýärmi maňa? Onu anlat ýok däm? Yok. Normal näme oglum näme mi dar? Toşno. Yok. Kartulya retsit, vitsi. Yani onu men gyzy gördüm gorkýan şonu onu soramaly. Kiper'de şonu Kiper'de gyzar bar ha. Bir vakar işte boldy bir bilen näme sen kileşip ýör. Ужас. Yok, olar ýaly. Häsiýetim yok menden. Bolly ay nerden bilen noýabrdan bäri söýgülim ýok zat diýen üçin soraýanny. Yok lay, просто не хочу. Хочу me. Normal olun duşana. Bas oğlanlar bas. Bolum, давайте. Ekran tuat birdat bol tur ekran. Заставим их танцевать. Mergen Gülşeyle diye. Hani onun ayda otur näme ceza näme bolsun? Bol senem tant edip berde maňa. Sen otursan tam edip berýän ceza tansyr men sen tans etişin göresim gelýär şu TikTok'da kel edip bilýän. Birem şuýda da o TikTok'da video diýen aýan şey diýen var eşiklen ütkä şu adam edip bilýän şonu aýan şeyden eşiklen çykýarmy gone ütkäýärmi? Montaj edýän onu. Allah, montajda etdim, prочитай. Men bilet krediýet aýan şeyden eşik ütkä beýlätde eşik ütkä beýse galagaşyp beýse geýýär goýýardy. Ой, жанногон хеме киши ялаңач диýdiler, ялаңач dälim. Это домашний, просто ýatgan şortymdy. Onu da рисунок nämeler türkmençe? Düşünýärmi рисунок diýdim? Resunukmy? Resunmakmy? Gawanmakmy? Yok. Resunuk näme ýaglanlar men orçany ýatdan çykaranma. Bir ýyl bolup bar. Ey bila o bila. Maňa ikiligadan söýgülim jaňa da otur ýokurda. İkiligadan söýgülim jaňa da otur. Äriň ýanyna gaçyp tuvalete gitmek haram.
Neyse, surat vardı şu şortimin üstünde. Olam deşik Angoroynan şortuk var şu at üstünde sen. Ay yanımda canım oturamam. lan. Trapka vallar ya şort. Yok şu an velosipetka. Velosipedde değil yani men o tight değil mi hadi? Kısa tight. Ну, тает, велосипедки. Velosipeden sürüyorsun mu? А вот реально. Kol sürüyorsun mu? Дёртырли. Kol sürüyorsun mu? Спасибо. А? Bas oğlanlar son 10 sekund. Давайте, Dans давайте. ettirelim, dans ettirelim, dans ettirelim. Ай, Velosipedde. бля. Ay bile otullum ayıcım. Bile. Ey efir var ha. Men ekranım bir hilek bolup du bir mont garaş sen çıkıp täzen geleyin. Täzen uğraşça garaş täzen uğraşça. Yo, ballı utullum. Utullum kabul edýän täzen geljek taňa efirim sen ekrana kisijek bolup dursun. Garaş bol.